Agy çagalaryň bir halyndan habar alaýyn. Çagalar, ýuwaş boluň! Ejeňiz jaň edýänä kurortdan. Alýo! Kakasy? Gowumy ýagdaýlar? Keýwany! Bah, bah, bah! Nähili dynç alyp ýörmüň how? Kakasy, hemme zat gül ýaly. Çagalar gowumy? Gowy, gowy, çagalaram gowy oýnaşyp ýörler. Dek duranoklar. Meň söýgüli pişigim näle? Hä, pişigiňmi? Aý ola öldi-ow. Hä? Zyňyp geldim. Kakasy, beýdip adamlaň ýüregini ýarma sypaýyçylyk aýtsaň bolmaýamy? Onda näme diýeýin, ho? Pişik jaýyň üstüne çykdy. Soňam özüni aşak oklady. Soňam ýogaldy diýmeli. Göni öldi diýip goýberäýýäň-le. Bolýa, bolýa, indikile şeý diýäýer. Ýeri bolýa, kakasy. Ejem näli? Ejemjanyň ýagdaýy gowumy? Ejeňmi? Ejeňem şu wagt jaýyň üstüne çykdy. Hä?